Yan habarlardan belläp geçmedi ýaly Iran regionaky bäsleşi Saud Arabistanyny Yemendäki şahy Huti pitneçilerine garşy howa darwalaryny başladyğı üçin ýazardy we muny Arab ýarymadasynaky ýurtda dartynlygy sarstyryp biljek howply ädim diýip atlanyrdy. Bu barada kardeşim Ýowşana Norwanyň taýýarlanan maglumatyny dinläliň. İran regional bäsleşi Saud Arabistanynyň Yemendäki şahy pitneçilerine garşy howa darbasyny urmagy başlamagyny ýazgardy we munyň Arab ýarymadasynaky döwleti has bulaşdyrjak howply ädimdigini aýtdy. İranyň daşary işler ministrligi 26 martda harby hereketiň ýagdaýy mundan aňry kem çylşyrymlaşdyrjakdygyny we Yemenne parahatçylykly çözgüde gelmek mümkinçiliklerini ýoga çykarjagyny öňe sürdi. Saud resmiýetleri we media ýerden sünnüleriň ýolbaşçylygyna paçalygyň we onuň ýaranlarynyň Yemeniň sögüş ýagdaýyna prezidenti Abd Rabbu Mansur Hadynyň kanuny hökümetini goramak we onuň arkasynda durmak üçin Huti pitneçilerine garşy howa darbalaryny urmagy başlandyklaryny aýtdy. Habarlarda aýdylmagyna görä uruş uçurlary halkara aeroportu ýanyşy howa wagtyny we beýleki ýerler bombalanyny paýtagy Sanada güýçli partlamalaryň sesestilipdir. Sananyň ýaşaýjylarynyň arasynda helak bolanlaryň hem bardygy aýdylýar. Saud Arabistanynyň mediýasy paçalygyň bu işe 100 sany sögüş jorny, 150.000 eskeri we harby deňiz birikmelerini gönükdirenligini aýdýar. Reuters habar gurlugy ada aýdylmadyk, emma harby meselelerden habarly Saud çeşmesine salgylanyp, onuň Yemenne düzgün tertibi dikeltmek üçin howa kampaniýasyna goşmaça guryer goşunlarynyň hem zerur boljagyny aýdanlygyny habar berýär. Iordaniýa bilen Mesir Saud ýolbaşçylygyna koalisiýa gollaw berýändigini tasdik etdi. Bu koalisiýa Birleşen Arab Emirlikleri, Kuwait, Katar, Bahreyn, Marokko we Sudan hem girýär. Paçalyk bilen uzak wagtlar gatnaşyk saklayan Pakistan hem Saud Arabistanynyň bu kampaniýaga goşulmak barada teklifini seredýändigini aýtdy. Aktam 25 martda giýişlik gaýrydan beýanatyny Washingtonyň bu darbalara gönük gatnaşmaýandygyny aýtdy. ABC-nyň döwlet sekretary John Kerry aýlak Arab ýurtlarynyň daşary işler ministrleri bilen eden telefon gurulmagyny Yemeniň Huti pitneçilerine garşy harby çara görülmegini öwdi. Döwlet departamentiniň ada aýdylmadyk resmiýetiniň sözlerine görä, Kerry 26 martda ABC-nyň Saud ýolbaşçylygyna tagarlalary şol tanyny Huti nişanalaryna garşy urulýan howa darbalary babatda aňtaw maglumatlaryny alyp bermekligi, anyk maksatly kömek edilmegini, geňeş we logistika ýardamynyň berilmegini gollaýanlygyny aýdypdyr. Hutilerin sözçüsü Düýük Katarda ýerleşen Al Jazeera telewizionyasynda Saudluların ýolbaşçylygyna operasiýanyň uruş elan etmek bolanlygyny aýtdy. İran tarapyndan gollanylýan pitneçiler sentýabrdan bäri Sanada hökümeti ile prezident Hadyny günortadak Aden şäherine gaçmagy mezur etdiler we soňky aýlarda çalasyn üstünlük kazandylar. Inni pitneçiler ýurdun demirgazynyň welayatlaryň aglabasyny, günortadaky welayatlaryň bolsa bir näçesine kontrollyk edýär. Huti pitneçileriniň gazanan üstünlügi sünni agalygyna Saud Arabistanyny şaýazlygyndan bolan pitneçiler sünni köplüginden nurýan goňşusyny kontrollygy ele geçirer we Yemeni şaýa agalygynaky Iranyň arbitasyny alyp gider diýen gorku watyrlar köpeltdi. Iran pitneçileri pul bilen üpçün edýänligini we olara tälim berýänligini ret edýär. Kardeşim Ýowşana Norwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Ýewropada ýaz wagtyna geçilmegi sebäpli Adatlyk radiosynyň efir tolkunlary ütkedi. 29 martdan başlap gepleşigmidi. Gysga tolkunlarda 2 sagatyň dowamında Aşgabat wagty bilen agşam sagat 7 we 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11845 we 15255 ýyglyklarynda dinläp bilersiňiz. Satelit arkaly berilýän gepleşigmidi öňki tertipde dinläp bolar. Habarlar günnelik gepleşigimizi Türkmenistany deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatyň Çoğunly raýonynyň günwataryndaky onlarça daçanyň ýykylýany habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde bu daçalaryň näme sebäpden ýykylýany barada resmiýetler tarapyndan anyk düşündirilişiň berilmeýändigi aýdylýar. Çoğunly pasyolygyndaky onlarça daçanyň ýykylýany barada Aşgabatda habarçymyz Murat Horwanyň berjek maglumatyny dinläliň.
Aşgabatyň etegindäki çoğunlygynyň daçylary ýumurlar. Häzir bu daça uçastaklarynyň 13-nji kilometr diýip atlandyrılan ýerine bir näçe daçylar ýumurlar. Olaryň käýerler häkimetleriň elten tehnikasy bilen ýykylsa beýlekleri ýaşaýjylaryň öz elleri bilen sökülýär. Edir şonuň ýaly çoğunlygynyň 12-nji kilometr diýilip atlandyrılan bölegine hem käbir daçylar ýaşaýjylaryň özlerini söktürilip aýrylýar. Bu işleriň gidişine polisiýa işgärleri hem gözegçilik edýärler. Käbir ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä düzgün tertibe seretmeli polisiýa işgärleri eger adamlar köpçülüklerini üýşü berse olary ýyňaýarlar. Häzirlikçe çoğunlygynyň daçylarynyň diňe ada bolan yerlerine daçylar ýumurlar. Emma çoğunlukdaky daçylaryň ählisiniň ýumuljakdygyny yerli ýaşaýjylaryň hemde häkimet wekilleriniň käýerleri aýdýarlar. Çoğunlu daçylaryň ýaşaýjysy özüni Kasym diýip tanadan ýyleşimiz düýün akşam ýygnak bolanyny hemde şol ýygnakda bu ýerden göçmäge 4-5 gün berilendigini aýdýar. Çoğunlukdaky häzirki ýagdaý bu ýerleriň ozalky eýesi bolan baganlar jemgyýeti ýapylandan soň ýüze çykdy. 19 martda bu jemgyýet öz-özüni ýapyp öz garamagynaky daş ýerleri döwlet eýçiligine geçirdi. Häzir bu ýerler paýtagtyň bagtyarlyk öňkü Niýaz Petranyň garamagyna daşylaryň ýykylmagynyň sebäpleri barada tahyk resmi maglumat almak başartmady. Emma tasdiklap bolmadyk käbir maglumatlary görä bu ýerde kattej tipli ýaşaýyş jaýlary bolmaly. Şeýlede daşylaryň ýerleşýän ýeriniň üstünden altynasır günler bazaryna ýol geçirilmeli diýip aýdylýar. Häkimet wekilleri bu ýerde daşylar ýumurlan adamlara kompensasiýa tölenmejekdigini we elinden alynan daş ýerleriniň öwezine başga ýer berilmejekdigini bu taýdaky ýaşaýjylara aýdypdyrlar. Çoğunlygynyň daşylar diýip atlandyrylýandyna garamazdan bu ýere eýýän uly pasiýolaga öwrülipdi. Suw, gaz we elektrik togy bilen üçünçülükde şäklendirmeleriň bardygyna garamazdan bu ýerde ýüzlerçe ýaşaýyş jaýlary gurulyp, olarda ýylyň bütün dowamyna müňlerçe adamlar ýaşap gelýärdi. Bu ýeriniň ýaşaýjylarynyň diňe käýerler ýerli ilatdan bolup galan agla we ýaşaýjysy vilayetlerden gelen ýerleşlerimiz. Vilayetlerden gelenleriň köpsi bu ýerde kreyne ýaşap guruluşyklarda ýa-da beýleki bir işle meşgul bolýarlar. Bu ýerde krey puli paýtat boýunça iň ardan diýilip hesaplanýar. Aýda adam 100 manat kireye hem ýaşap bolýar. Vilayetlerden gelenleriň käýerleri bolsa daşanyň eýesiniň mal garasyna ýydyk edip daşany gorýarlar. Bu ýerde özlerine daşa taşynaryp ýaşaýan vilayetler hem az däl. Ýergelen näýse 2013-nji ýylda Aşgabat Daşol awtotrassasyndan bu daşalara tarap barýan awtogol köçeleriniň ählisi çukurgalyp öňü beklentdi. Çoğunlygynyň daşylar diýilen ýerde käbir maglumatlary görä 13 000 goly uçastyklar bolup, olaryň hersinde dünýäli hemişelik ýaşaýan ýaşaýyş jaýlary bar. Habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Eýse çoğunly pasiýolygynda jaýlary, daçalary ýykylan ýaşaýjylaryň kompensasiýa almak, deregne jaý almak mümkinçiligi barmy? Kärdeşim Ýoşanan Nurwan bu sora bilen gyzyklanyp Aşgabatly grajdan aktivisti we synçy Nurberdi Nurmämedow ýüzlendi. Nurberdi çoğunludaky daça pasiýologyny, bagançylyk pasiýologyny jaýlary ýykylýan adamlaryň öz ýykylan jaýlarynyň deregine kompensasiýa almak ýa başga bir jaý almak mümkinçiligi barmy? Siz şu barada maglumat berip biljekmi? Men şuň çoğunludaky daçanyň ýykylýanlygy barada sonra bilen bagçylyk jemgyýetine jan etdim. O taýda aýdyşlaryna görä bagçylyk jemgyýeti ýykylypdyr. Şu mesele barda siz dine häkimlige ýüzlenip bilýäňiz diýip bir telefon berdiler. Men şu taýda jan etdim. Olaryň aýdyşyna görä şol çoğunludaky daçanyň hemmeti ýykylmaly. Men olardan şol ýykylan daçylaryň deregine başga bir ýerden daça gurmaga ýer beriljekmi diýsem ýok diýdiler. Ýykylýanyň sebäbini aýtmadylar. Üstesine de bir bagançylyk jemgyýetine aýdyşlaryna görä daça ýerleri döwlet tarapyndan wagtlaýyn berilip şu taýda bag ekmek üçin ulanmagy berilýär. O taýda aksalyan jaýlarynyň ullugy çäkli bolmaly, o taýda ýaşamak bolanok. Nurberdi Türkmen kanunçylygynyň belli bolşuna görä şu daçy üçin berilen, bagçylyk üçin berilen ýerlerde kiçiräk jaýlar salynmaly, hem ol ýerde hemişelik ýaşamak bolmaýar. Emma Türkmenistanyň şu jaý bolmadyk adamlar, geri bolmadyk adamlar şol ýerlerde jaý salynyp köplen şol ýerde maşgalasy bilen ýaşaýar diýilýär. Hem şu çoğunluda şeýle ýagdaýda ýaşaýan adamlar köplükmi? Köp. Üçüncü şu goşmaça da aýdyp biljek. Jaýlary ýykylan adamlara käwar şu taýdan daça almagy da mümkinçilik berýärler.
satın almağa özünü şonu dokumentleştirmeye mümkünçilik berýärler. O da bir yıkılan jaýyň kompensasiýasy ýaly. Emma şolarda hiç şeýli hukuk bolanok İslam wagty şolary sotaýdan göçürme milliarder daşlaryny elinden alyp bilýärler. Häzirim kompensasiýa barda asla döwlet görmemeden ok. Ýöne adamlar sotaýda mejburi ýagdaýda ýaşaýarlar, çağalar, çuwalary bilen maşgaly bolup ýaşaýarlar. Ken soň alaky. Nurberdi, siz şu daça pasiýologyny maşgalasy bilen ýaşaýan adamlaryň köpdigini aýtdyňyz. Ikinji tarapdan olaň şu daça üçin, bagçylyk üçin berilen ýerlerde şeýle ýagdaýda ýaşamaga hukuky hem ýok. Bu bolsa olara indi kompensasiýa berilmeliliginiň bir sebäbi ýa esasy bolup biler. Indi şeýle ýagdaýda galan adamlar, jaýyny ýitiren adamlar näme etmeli? Öz çağalar bilen olar nirä gidip biler, näme edip biler? Şolaryň köpesiniň hiç bir ýere gitmäge mümkinçiligi ýok bolsun. Olar yendi öz ýagdaýlarynyň düzelmegi üçin döwlete ýüz tutaýmakdan başga alazam ýok. Çıkalgalary ýok. Öňem olar yer tapman şotak baranlar ahyryny. Başga ýerde jaý gurunyp bilmeýän, kwartiralar bolman şotaýda ýaşap berler. Şotaýdaky bir şertler hakykatdanam ýaşamak üçin ýeterli hem däl. Emma şol mejburi ýaşaýarlar şotaýda. Indi o taýym elinden alynsa olar nirä gitmeli? Olaryň başga gider ýaly ýeri ýok. Ýoksa Nurberdi Nurmehmet Aşgabatdan gepleşigime gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Kärdeşim Ýoşana Norwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, jaý ýykmak meselesi bilen baglanyşykly siz nähili tejribäni başdan geçirýärsiňiz. Şoňa meňdeş wakalary siz hem öz ýaşaýan sebitiňizde, ýagny şäherdir owaňyzda duş elýärsiňizmi? Bu mesele öz garaýşlaryňyzda başdan geçirýän tejribeleriňizde biziň bilen paýdaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ediň. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, jaý ýykmak meselesi bilen baglanyşykly başdan geçiren tejribelerini we garaýşlaryny bilmek üçin şuny ýerbilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuýjylaryna ýüzlendik. Häzir olaryň bu mesele barada galdyran käbir tesbirlerini siziň hem dikkatiňize ýetirmekçi. Facebookda oğul täjatda okuýjymyz hemişe ýykýarlar diýip gysgaçyk jogap bilen öz tesbirini jemläpdir. Şirin atly beýle okuýjymyz ähli zady ýykýaňyz ýerine näme etmek isleýäňiz? Gulýaly dünýä badary ýykdyňyz ýerine näme etdiňiz? Hiç zat. Ol ýerden näçe hojalyk öz çağasy maşgalasy üçin gazanç edýärdi. Ýerine zawod ýa-da fabrik guruň diýip tesbirine berilipdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efir etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, size Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu lomlarda bizi gözle bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Ýewropa Birleşiginiň Ýewropany türkmen gady bilen öpçün etmek ugrunda täze gepleşikleri ýola goýmak planlaşdyrýandygy we bu çäre Ýewropaly kompaniýalar hem çekmegi gözüňde tutýandygy habar berilýär. Ýewropa Birleşiginiň resmiýetleriniň Türkmenistan bilen Aşgabatda gepleşikleri geçirmek planlaşdyrýandygy aýdylýar. Bu barada kärdeşim gözüliň taýýarlan giňişlik maglumatyny bilelik dediňläliň. Ýewropa Birleşiginiň Ýewropaly kompaniýalaryň gatnaşmagynda Türkmenistandan Ýewropa gaz üçünçüligi ýola goýmagy planlaşdyrýanlygyny Ýewropa Birleşiginiň Aşgabatdaky wekiline salgylanyp Reuters agentligi habar berýär. Maglumaty görä Denis Danielidis Ýewropa Komissiýasynyň energiýa birleşigi boýunça ýol başçysy Maros Şewkowiçiň Transhazar gaz geçiriji proýekti barada gepleşikleri gaýtadan dikeltmek maksady bilen Türkmenistana sapar etmegi planlaşdyrýanlygyny habar beripdir. Türkmen partnerlerimiz bilen gepleşikleriň netijesinde biz Ýewropanyň bazarlary üçin türkmen gazyny satyn almak isleýän Ýewropaly kompaniýalaryň gatnaşmagyny nädip düzgünleşdirip boljakdygy barada pikirlenmek netijesine geldik diýip Danielidis salgylanyp Reuters'yň maglumatynda aýdylýar. We türkmen resmiýetleriniň Ýewropany ýylda 10 we 30 milliard kubometr aralygynda gaz bilen öpçür etmek barada aktiv gepleşikleriň alınıp barylýanlygyny şu aýda aýdanlygy bellenýär.
Türkmenistanyň Gazyny Hadar deňiziniň Äzerbeýjanyň we Türkiýanyň üstünden Ýewropa aktyrmak boýunça proýektiň ýygy testirilmegine syýasy, ykdysady we ekologiýa bilen bagly meseleleriň sebäp bolýanlygy aýdylýar. Türkmenistan we Türkiýe Trans-Anadolu gaz geçirjisi arkaly gaz aktyrmak barada geçen ýylda çäkli şertnama gol çekdiler. Hadar deňizinde Äzerbeýjanyň Şag deňiz iki gaz ýatagyndan uğur alyp Türkiýanyň Gürjistan bilen serhedinden Bolgariýa bilen serhedine soň Gretsiýa çekiljek Trans-Anadolu gaz geçirjisine goşulmak üçin Türkmenistanyň Ursiýet, Kazakystan, Iran we Äzerbeýjan bilen arasynda dawaly territoriýa bolan Hadar deňiziniň düýbünden öz gaz geçirjisini çekmelidigi Reuters'ın maglumatynda bellenýär. Äzerbeýjanyň Trend näşriniň maglumatynda Brüsseliň Ýewropanyň newit gaz kompaniýalaryny Transhadar gaz geçirjisiniň gurulşy boýunça Türkmen gaz döwlet konserni bilen gepleşiklere taýýarlanýanlygy habar berilýär we şu maksatly Hadar ösüş korporasiýasynyň döredilmeginiň göz öňünde tutulýanlygy aýdylýar. Muňa gyzyklanma bildirýän kompaniýalaryň arasynda BP, Statoil, Total, RWE we Eni ýaly kompaniýalaryň atlary agdalýar. Transhadar gaz geçirjisi Türkmenistanyň gaz sowdasynyň diversifikasiýasy üçin şuň göz öňünde tutýan esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Transhadar gaz geçirjisi Türkmenistanyň gaz eksportynyň diversifikasiýasy üçin şuň göz öňünde tutýan esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Resmi maglumata göre Türkmenistan Transhadar we Transowgan gaz geçirji proýektler arkaly ýylda 30 we 33 milliard kubometr gaz aktyrmagy planlaşdyrýar. Bar bolan gaz geçirjiler arkaly bolsa Hytaý 65 milliard kubometr, Irana 20 milliard we Orsiýada 10 milliard kubometr möçberde gazy ýylda aktyrmagy planlaşdyrýar. Türkmenistanda 2014-nji ýylyň dowamında 76 milliard kubometr gazyň öndürilendigi we gaz eksportynyň 45 milliard kubometrden aşanlygy resmi maglumatlarda habar berilýär. 2015-nji ýylda Türkmenistan 80 milliard kubometrden köp gaz öndürmegi planlaşdyrýar. Türkmenistan ähli eksport marşrutlaryny şol sanda Hytaýa, Orsiýada, Irana tarap çekilen gaz geçirjileri, şeýle-de Transowgan hem Transkaspy gaz geçirji proýektleri hem gaz bilen öpçün etmäge doly ukyplydygyny yglan edýär. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir garaýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde uradyp bilersiňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik gepleşigimizde goňşy Owansandan gelip gowşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirazyk Owansanyň Jowzjan welaýatyna, ýagny Türkmen Owan serhediniň golaýnaky Fayzabad etrawyna Taliban söwüşçileriniň Owan güýçlerine hüjüm etmegi netijesinde 8 adam öldü. Fayzabad etrawynyň häkimi hanym Sayra Şikebin Azatlyk radiosynyň Türkmen gullugyna beren maglumatyna görä 150 adamdan gowrak Taliban söwüşçisi yerli polisiýanyň harby postlaryna hem hüjüm edipdir. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kawula habarçysy Şamerdanguly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň Fayzabad atly etrawynda jeňçiler ýene geçen akşam Awgan güýçleriniň harby postlaryna hüjüm etdi. Onuň netijesinde 6 adam öldü, 10 adam yaralandy. Fayzabad etrawynyň ayal hakimi hanym Sayra Şikebin Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, bu etrawyň Kypçak atly regionunda ýaraglylar yerli polisiýa gullugynyň harby postlaryna da hüjüm edipdir. Halkyň malemlegine ziýan ýetiripdir. Üý-jaýlaryny otlapdyr. Hüjümçileriň sanynyň 150den gowrak bolandygyny hakim aýtdy. Çatışykda hüjümçileriň komandiri Molla Tajiddin helak bolupdyr. 150 nafar idi. Molla Tajiddin diýen sar gruplary we bir nafar diga sar gruplardan hem ölgen. Demirgazyk Awganistanyň merkezi ady ýurtlary bilen serhetleşen sebitlerinde Taliban bilen Islam döwleti atly toparyň agzalarynyň yerleşendigini yerli resmiler tasdikleýär. Diňe Faryab welaýatynyň Türkmenistan bilen serhetleşen regionunda 3000 golay Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň yerleşendigini öňki Awgan diplomati Ediz Aryanper ma'lum etdi.
etrap häkimliklerini basyp almak üçin ýaraglylaryň alada edýändigini Hanym Şikip aýtdy. Eger wagtynda çäre görülmese, Jowzan welaýatynyň käbir etrabyny Talibanlaryň ele geçirmegi ahmal. Oba ýerleri Talib söwüşçileri iýeledi. Etrap merkezini ýaraglylardan goramak üçin biz göreş alyp barýarys. Ýöne garşydaşlar gün saýyn güýçlenýär diýip Faýdabad etrabynyň häkimi Hanym Saýra Şikip aýdýar. Kurdistan, Pakistandan kelgen kattalary, şunu tasnimlary bor, şowlylary şukup berse, Jowzan welaýatynda hem İslam döwleti atly toparyň söwüşçileriniň bardygyny häkim belläp geçdi. Olara garşy hökümetiň çäre görmeýändigine ol nägelelik bildirdi. Oba ýerlerde ýaraglylar höküm sürýär. Jeňçiler Garabayda galdyrypdyr. Murdiýano mengadi tutanylar bulandy, tasalluty bor, Garabayrak kotarganlar bor. Awganistanyň ençeme etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golaýynda ýaragyl toparlar hereket edýär. Eger öňi alınmasa, ýaragyl toparlaryň Türkmenistana da wehem salmak mümkin. Şu sebäpden Türkmenistan terrorizme garşy görüşde Awgan hökümeti bilen hyzmatdaşlyk etmelidir diýip Awganistan boýunça ýeketäk aýal häkim Hanym Saýra Şikip Azatlyk radiosynyň türkmen gullugyna beren gurrunda aýtdy. Çün aksar uluswaliyat welaýaty Şamol Türkmenistan bilen hem sarhat ýyldaý alınmasa, ularga hem täsiri manfy kılsa. Awganistanyň prezidenti Muhammed Eşref Gani hem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň senatynda eden çykyşynda Awganistanyň Merkezi Aziýa respublikalaryna hop awanmanyň ahmaldygyny aýtdy. Emma terroristleri ýok etmek üçin hem tagalla ediljekdigini prezident Gani belläp geçdi. Kawla kawarşymyz Şamerdan Gulum radyonyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu bölegine ýatladyp geçesim gelýär. Biziň gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyzy ýa-da beýleki maglumatlary biziň adathabar.com web sahypamyzda okap, ol ýerde öz pikir garaşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. adathabar.com web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly hem girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzy hem geçirip oturýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimi de ýatlyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.